Azzadama Aman Köse bilen bir zatlar işläp ýör. Seň bilen hemme zat düşnükli bilýän. Amanyň maksady. Dur indi dur dur şuny aýdaýyn-da. Dur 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 dur. Seň bilen hemme zat düşnükli. Wot, şo söz Täzeden täzeden. Täzemi? Obşy plan ne obşy plan? Ana, ne понял, что принес? Ты каждый. Anaňyňa seret. Replika diňaý maňa. 1 2 3. Ответ скажешь, он бедный, да? Потом ответ скажешь. Aýtsak ýerine seni görelim. Hudaýjan. Ha, boldy, daway. Ene süýdi ýetmedikmi? Sen otur in. Sen näin adamy? Ene süýdi ýetmedikmi? Sen näin adamy? Ene süýdi ýetmedikmi? Şony söyle. Beki, buňam Ha, obşy plan. Ona obşy Gaty gyzykly zada meňzeýär.